Dur. Näme dip ýazýarsaň? Möwüdiň kaýaň. Ölmedik, buna mı gördük? Näme deýen agmaýdaýynmy ýa? Eliniň maňa ýadyp. Yok beýtsen bulaşdyrarsyň. Näme üçin bilmesin maýalynyň beýupalygyny? Bilsin. Ýöne senden bilmesin. Näme deýin onu? Dostum bilen gatnaşan kes. Kesimek dillaň sadagam, o men ýakyn olsun. Menem şoň üçin kesýärni. Özüň başarardyň magam. Başga ýol ýokmy? Häzirlikçe başga ýol ýok. Anaýt näme diýjek? Dost sen geliniň meni gowy görýär, maňa SMS ýazýar diýjekmi? Ona ma diýip bolmaz bolyn. Aýtmasagam bir hillämi? Düşün bir zady. Senden eşitmek oňa agyr diýer. Meýsen ol maşgalasyny, özüni, hemem dostuny ýitirer. Senem öýü kanmalyk galarsyň. Arnamys ýiten olajak bar ýykylar, uzaga gitmez. Ýöne ýykylmagyna sen bir sebäp bolma diýen. Bilem o aýsam o bolajak ýa-Allah. Aýdan no. Aýdan soň arkaňa kakyp sawurdyň aýtmaz.